Salam dostlar. Bizin yarımçada birinci günümüz turduk yerden. Ne yatanağımız şurada yattık çadırımız. Orta arada dağlığın. Daş toğrağımız dağlık. Yine yarımçadan yerlen. Yine bari park. Şu parkın grafından çadırın içine çadır uğrap ettik. Yine de belirgen yerlen turup yoğunu atıyor. İntak ağların pastasından yuvanıp yaman oğadan yerekkeni gelmeğinizi eğer gelseniz yine çağalar parkı var otayda bir de meğer bu kaptalı idiyat şeyle o kaptalı o büyük dağlığa taraf Şavloğa uçacak kolyat Şavlok Vadapad da şu kaptalı yoramakçı bir de meğer Belirgen, İrlands kaçacak atlanma mı? Neler vurun vardı? Men gelen yerimde ayttım dağlıklar, urrunlardım orta arada. Hova, ayttım hovası. Havasına sözüm yok. Ana havanı aytmadım ne. Düşünürüp olmuyor onu düşünürüp. Onu yaşamalı değil mi? Yaşap görmeli, başka yağda yok. Gidecek şehir taş toğrağı dağlıklar nemedilen. Bursadan. Akşamam burada yağıstat yağdı yani öbürden adım yoran son bir de istafad mı yani bu ne aylar bilmem da bu dağda. Ha bu dağda yatmalı. Yani onu ne havalaştırıyor. Ha vallahi. Dağlar şu an bizden yukarılıktan Vadapad'da sağlık sona taraf var ya. Şeyle yürek geliyor, beyler dine dağlık, katı var. 2 yıl bundan stak gelip nahara gittim. Şu kafeye giripler. Yaman qov eti iptim molenna etinin tağamı şu adam ağlımda da. 2 tanak bade soňa giripdim. Qov ýadyma düşe. Şu adam bakalar näle bakalat gidelýär. Eğer tüläp biljek adamı bolsa yine gelip berdi yiyecek bolýar. Şoňa gelipdim. 2 tanak bade soňa girdim. Hota daşarda da yittim. Bet manzarasını. Bir kişi girip menyuň suratyny alyp gidär näde? Olarmy? Kim sen goşuna gaýda? Ha, şey dip. Menyuň suratyny düşürýär gaýdy. Surat düşürüp gelýär men. Yok orada näme etsär? Geç gördüm yok orada. Yok, men şu gıradan şeyle ýörek gidipdim. Gatqo adam köp görýän. İsa goýla. Men gelen wagtym men adam gatarly 2 ýyl. Hawa aýsakladyň ham. Açakladım. 2 saatdan keyin boldy. Bu produktdan golda tek alıştırdık. Bir topardat. Şuna bak men öňüm arka. Açakladım. Pul keyin çıkmaya. Durmuş adamın ömrü gaty gyzka. Gelin görün gedin diýende. Görüp gedmeň hala dünýede. Galan adam. Şular täze sylyp durýar öň ýokdy. Ýöne şol ikisi toçny ýadyma düşýär. Muňa girdim, muny gymmat görüp muňa giripdim. Et bilen et alypdym, salada alypdym, hatda öňkü videolarymda bolmadym. Ýen naharym. Hani berdim gelsin näme diýä. Ya howatan başga berýän ha. Dün bir gece gelemizde suwumuzy torupdy. Bir yerli ýaşaýjydan suw alypdyk. O suwy 10 filtrden geçse de bular ýaly tagamy berip bilmem kady. Gaty gowaken iştiň çeçet. Bir magazinden bir baklaşgalyk tamam bir ýaşaýjydan birine haýyşdyk şuňar suw berän gitdi. Ol berdi ikitiniň arasynda gatyl tapagat barda. Ol öýden aranmaz gaty gowdy. Düşürdüňmi? Näli? Boş alpsırın. Şaşlık yüzeylenlerin. Aha. Abisna harva tavtamırıyından.
90 gryna va. Et telyatından eti var 140 grivin. Yo nahar diýanym var ýa-ki. Prosta tovuň eti atylan kartoşka, olbul atylan nahar. 90 grivin. Sire produkt ham balyk şey. Qymmat gördüler. Onda Salatlarım 70 grivden başlaýar. Qymmat berdiler. qymmat gördüler soň sen özünden gowy edip teýgatyň arsyna got ýakyp. Onda da getdik. Berdiň dele. Ona habarlaşdyryp ýa-ni. Gowy edip de owadan teýgat da görkezler. Как изручки. Näme bey? Gödönlük näme? Hani ýokarny ýörap barýar görýärmi? Olam mara. Dat. Koýdyň ýoly. Koýdyň ýoly. Berekden bolýar ha. Ýa-ni kynna düz ýoldan ýaraldyk ilk başda. Gatam kösemäň ýa-ni bular. Toňa wara gelmekden bizar bolmadylar. Birinji dadyndan. Birinji tejribeleri. Oja estin ýa-ni ýöne men bulary gowy ýadyça. Dağa or çykady. Enda ýolmaz ba. Biraz gitmeli. Bärde şunlar turlar, murlar, reklamlary. İki ýyl gelemde diňe öýlen gelip akşam arada gidip gitmeýdim ba. Diňe bärler aýlandym. Kän gedip bilmedim bu gedek. 2 günlük yatmana geldik. Täze bir gün yetmeýär bärik. Hatta 2 gün hem yetmeýär. Geljek boldan 1-2 hepdelik gelmedi. Täze Yaremçeden başga Bukovyl ýa soň ýene başga ýerler bar. Gelmeli gowdy. Hadi. Howasy jostur ýa. Of. Teviga tasarada. Bärni wara görmek üçin aýdy wa bolan ok gözüňden görmeseň söz ýeteno. Düşündüm. Hawa. Men wara 2 ýyl gelende munýar adam ýok da şu aferat. Maşynlar şuraň emmesini ýarak turistler. Gaterat soňsun hem gymmatlapdyr. Turist gezmäge näçe adam köp gelde şonça da bäriň bahalary gymmatlaýar. Ýa mol ýa turistleriň ýerine öwürlýär. Bäriň aşaýjylar hem adamlar hem turistlerden, turizmden pul gazanjak bolup şonýaly edýärler. Ýem gow 2 ýyl öňe gow tapawut bar da bahalarda. Kafe bahalaryny ýa tur bahalaryny. Bazar bahalary. O belli bolýar. Adamlar berede ýaman kän. Hay bolýar. Dostlar, näme bärdem? Bärdäki ýaşaýjylaryň bazary köp satyjylarym şunýa garryjy daýdalar. Hemme datpa. Магнитики, хлопчики. 10 гривен. Берите, хлопчики, будьте ласка. Спасибо. Надо спасибо. Бери трубку. Бери таке вот, дивіться. Berdi. Бери. Berdi. Gitdim. Будьте Ha. добрі. Döwlet. Aljakmy gör. Дивіться, як свисте. Kıymet ana men daýda gitip gaýaýyn. Şey dip kaçmadan ara. Urwam aldyrsa bular. Ana şu ballardan alypdym men. Herkiljek zatlar gatty gowy. 50 yapymy. İçinde hemme näme zat vitaminlerden bar. Ýöne bärti gymmatçadyr. Gymmatlapdyr. Men ýöne meselem şunýalak bal alypdym, gatardan alypdym. Dogecoin. Döwleti goýup gaýtdym men ha. Şaurma 55 grivin ne?
Normal kel. Ve ödem teret. Et öydü hano içi. İçi etli. Ova? Ova ha. Ay gaytçına insan da yerinde gayt var. Ola sonra da ayar. Bertem şeyle bağlar. Yönü ön kavara rahat. Rahat oğudun da sen yarak berleri. Bedirgen. Ha? Bärini plus tarafı var eken satılan önümler natural ne? Ava. Eken hatta loşka. Emme tava el yatama. Oğlan. Berdi şunu yarak şaşlık maçlık. Sıcağı sara binanın ödüne eme degen o. Ören dizayna. Görüyan berdi. Elle yapran pullar alıp da kolyama. Epet dizin artava. Babar onu yiyeceğim ya. Fırsat mı? Be. Oya tattılar ha. Şaşlık 100 gramı 50 gram ne? Bana bir kilometreden doymur. 100 gram 50 gram. Bert var ha. Şular mesela yok da hemmet görüyorsun mu? 50'den daha adılıp duran ağaçlarına. Mağazan öyle ama. Bir azan hadi. Sağlığın sesime gelip başladı. Verdi. Yettik mi? Yetip var ya. Yok giri. Persauloğun aşağına öldüm doktorla. Yani berdi soğuk spor yani aldır o. Bizim soğuk şekerimiz başka yerde olamaz ha. Berdi köprünün üstünden görülüyordu. Persauloğun hep sağladı. Mesela da. Zana. Ha. Teti gelip başladı. O acayip. Ana? Nerede de var kendine bağlı. Oh. Men elimde küçültücüler olan. Aha. Berdi. Ukulele bir an oturayım mı? Oturuyor ne kılıyor? Tabii öyle ha. O sana yeni tədə öğrenip öğrenci. Değil mi ya? Bak kıyıza. Oğlum ne? Ben ukulelen doğurdum. Doğru mu? Ananla sağlığı geldik. Ava. Ferhat, şoğaydı mesela salvan bilen o şu atlarken tədə öğrenip başlattır. Ümid pullun ne oldu? Kayıtsın salyat mı? Tamam. Yanında aydımın aydışsak Karaoke etti ya karaoke. Sonra ol gıydın da almalı. Bağtını. Hani? Gör hali. Aha, tenklerim ama verdim. Babalar. Oo, Ne bayağı da var. Ceska. Bunlar hem sahil atlar. Bak. Kim gelir? Bedirgen dayınız gelir. Size suat. Size aylanan ne alak bolun deyip alıp otur. Evet. Üstüne basmayın, hayır. Ha. Zipline 200 gramına, jumping'e da 300 yukarıdan bökmek 300. Zipline'e gün daha gidiyen. Epesice var akan. Ooo verdi. Çepine de. Ene. Alın size manzara, TV var.
Açak meni. Ana. Şular näme diýär bilýärmi? Hey, o mu? Owa meselem ol böyle näme? Alek. Ole. Alet bilen iňne diýä bagtlary. Şul mesela açylda bagtlary bolýar. Soňana gyrymlary bar. Sen daň jakkan bedergen barda gulupda adapta. Yer alýarmy? Yo sen al. Mana bu da pul bolmaly. Çok uzun iniyor öyle yani şu. Hawa. Ya zipline so ýok, ana ýokardan sele. Gyýta kenäne 200 grene degen ok. Yok. Bäze. Pullu zor bäri gelip oturýar. Bir tarafta şey var. Berdi, aňyrda girip açylar, girip berdiň berdiler. İyi, yok lan iyi. Var. Ne hisiyor? İyi bilendik turamda sağlığın petine soruyor. Soğun petine. Ayda, bu duyguyu tarife bolmaýar. Aňyrda ben bir tuğrada düşmeli eýän. Ananla bir birazcık tuğrada da düşeli. Soňra alıp dostlar şeydi aşağı düştük şu an. Her kim tuğrada düşmeli diye gelgen. Ne? Sunkam aňyrda goýdum model ýöretmezler mi? Gruzda da başımda gelmez. Stayda oturmam bir keyif. Vay, oturalım. Soňana emmi berde yaremçeň aňyrtynda ýene bir ýeri bar, şu ada ýarmyşyny karşydan görmeli. Berde biraz garnymy doýurup, ýuwaş-ýuwaşdan aňyryp gider. Belki berde tuwa çöp bilen ýok. Şu an. Hani kella wara hareket etmeliler. Biraz dindalar bizlerde. Yine havada. Berdi. Ýokardan da bir bolýar. Ona da 300 gren verdi. Bakar 300 gren eken. Hani yoksun hani göreli. Ana. Menen böközüm belä, olen heme kän beýikden, biram 300 greni dözmedim. Hani bökçek bolsaň. Döwlet gaýçykladyň ham. Çay içem. Kolan reklamadan çay içsen ha. Soň kolan reklamadan üçin pul alýan. Ay berseler eder näme? Mugut çoksa reklamada oturdun da. Beylan alıp ana böktü. Gitti çiğdiriyor ne? Polperro. Berdi. Görün ağa. Korkutur mu kaya? Ağırda yana bir kıyadak da attı da. Berdi. Tant oyna tant.
Bu iyi boldu mu? Men bular ýaly zıplayın haf erbedine müntim. Kiýedek yaman erbet korktum. Şondan münjek gälik töderdim özüm. Ha, iki edek bilen ortam boldy ya. Şimdi bunam häzir garyn doýurup bu taraflarda çadır için yer gözlemeli. Aslında bäzem ýere ortaňa bolar böyle. Hojaýa tapaly. Belki o taraflarda arkada kurar. Göreli. Getdik onda.